على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الرابع: من اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه، أو أن حكم غيره أحسن من حكمه كالذي يفضل حكم الطواغيت على حكمه فهو كافر. إن dördüncü murtetliğe çıkarıyan vatnama kim ıtikad istediği, Resulullah'ın getiren yolunun, dininden başkan yolu hayırlı ve doğru ve kamilli. Yani şu İslam dininin, İslam'ın hükmünü İslam'ın hükmünden başkan hükmünden hayırlı olsa ya da kamil olsa, misal için Fransa'nın hükmünü, Amerikan hükmünü, demokrasiyani, kapitalizmi, yani ama yine bir hüküm vardır adına ama komünizmi, şunun mu? Bu parazlan ya müşrikler ya Hindiler, Kıtaylar hükmünü, ama Resulullah getiren yolundan hayırlı değil. Kamil değil. Ne oluyor şu adam? Murtet oluyor. Tayyib. Ev enne hükme gayrihi ahsenu min hukmihi. Ya da ama Allah'dan gayrin hükmü Allah'ın hükmünden govu değil. Yani onun yansıması. Yani Peygamberin sünnetinden başkan hükmü. Ya Allah'ın indiren hükmünden başkan hükmü. Şunu mu? Allah ve Resulünün hükmünden, dininden afdalliyse nama Allah ve Resulünün nama getiren hükmünden, kanunundan afdalliyse nama oluyor? Afdal, govi, kamilliyse nama oluyor? Kafir oluyor. Misal için kellezi yufaddilu hukmet tavagiti ala hukmihi. Misal için şu vakti tağutlan hükmünü ya nama Allah ve Resulünün hükmünden govveriyandan ki alakta. Odur kafir diye. Tağut kim? Adamlar tarafından yasama kanun tağut oluyor. Şunu. Tağut dediği Allah'ın hem adamlar tarafından yasama kanun nama şu tağut. Fransa'nın hükmü, Orsun hükmü, demokrasiyanın hükmü, komünizmin hükmü, kapitalizmin hükmü, Hindiler, Budparazlar, Krishnalar hükmü, Kıtaylar hükmü. Şular tağut. Kim şular nama Allah ve Resulünün hükmünden afdal, govu deyse, ya kamil deyse, ya den deyse. Ya bulamam kâvir zatlar nama hüküm etmeklik bolya deydi. Bulan kâvir zatlarına nama Müslümanların cemiyetinden nama ulan son bolya deydi. Şol adamlar nama kafir, murtet bolya. Tayyip, açıklayaz. Nama diye? Min enva'ir riddeti el-hukmu bi gayri ma enzelallah. Yine bir nama murtetliğin bir görünüşü. Müslümanı kafire ertiyen zatlan bir nama el-hukmu bi gayri ma enzelallah. Allah'ın nama Allah hükmünden başka hükümler bilen hükümlenmek. Allah'ın nama hükmünü taşlap başka bir kanunun nama aslına nama hükmünü gezmeklik. Ya sonra hüküm ettirmeklik. Enne istenlik bir Müslüman iza i'takada enne hada emrun mubah. İstenlik bir adam. Yani hükmanlar Allah'ın hükmünden yaşamak. Devlet yasama kanunlar bilen nama hükümlenip gelip nama kanunundan yaşamaklıgam nama mubah, ursat verilen. İkisem den, iste Allah'ın hükmünden hükümlen, Kur'an hadisin hükmünden yürü. İste nama şu yasama kanunlar, adamdan elinden tarafından yasadan kanunlarla, kodekslerle yürü. Mubah, ikisem den deyse. Şunu mu? Kafir oluyor. Ya da ve ennehu yecuzu en yahkuma bil şeri'a. Ve yücevvizu en yahkuma bil kavanin. Ya da ikisinden bile yürü verdi ya. Gowu yerine Kur'an hükmünü al, şeriatın hükmünü al, İslam hükmünü al. Gowu versen diye bunun hükmünü al, ikisem garda gediverdi. Olam murtsat dedi, olam kafir oldu. Ve yekul, tayyip, ne için ikisem den diye? Tevaften aslında kafir adamlar düşünüyorlar. Aslında Allah hükmünden hükümlenmeklik ne mi? Kafir adam ne mi diye? Maksat Allah'ın hükmünden hükümlenmekliktir. Zulmedilen adamın hakkını alıp vermeklik değil mi? Tayyip. İnne men Fransa hükmüyle yorar desen hükmün alıp bileme alıp veremek mi desen hakkı hukmu. Ya bir sana zulüm etse şu zulmedilene ceza verdirmekten hüküm dönüyor o. İnne men demokrasiya ya Fransa'nın kanunuyla yoranda. Sen hükmün, sen zulümün, nema sen zalimindan sen hükmün hakkını alıp veremek mi diye. Maksat hakkı hukuk alıp vermeklik olsa mesele nema düşünüşmeyen meselelerini çözmeklik olyanmazsa diye. Allah'ın hükmüne gelmeklikten. Şu Allah'ın hükmüne tapıyanlar. Başka hükümde de tapıyarsa ikisem den diye. Şeydir adam murtet oluyor. Şu için oğlanlar beraber düşünmeli. Namaz okumak ne mi? Namaz okumaktan maksat ibadet mi zariyattır?
Namaz okumaktan maksat ibadet. Edil şoňalyk aslynda Allah'ın hükmünden hükümlenmeklik näme? Sen ya on hakyny alyp bermeklik dällanym Allah'ın hükmünden hükümlenmeklik edil namaz okanylyk ibadet. Şunu şoňa düşünmeli. Köp musulman näme diýip düşünýär? Allah'ın hükmünden hükümlenmeklik, Kur'an hadis hükmüne gelmeklik, ýöne haqqy kuw giden bolsa alyp bermeklik. Ya maşgala durmuş gurmaklyk üçin nikah hükmüne ulanmaklyk, ya talak hükmüne ulanmaklyk. Ol ibadete girýänler öýden. Ýa Allah'ın hükmünden hükümlenmekligiň öýdem näme? Namaz okanylyk, agz etlenýärlik, hac edenýärlik ibadet. Düşündiňmi? Mesele sen on hakyny näme alyp bermeklik, ya zalimiň elinden tutup näme zulmedileniň näme? Zalimden hakkını alıp vermeklik mesele edwal. Ýöne şu ibadeti edemizde näme? Şu miwelerinden şu zatlar gelýär. Taýyp. Käýer näme de namaz okumaklyk arasaçylyk dämi diýär. Yani diniňiz size günne 5 wagtyny näme? Ýuwunmaklygyňyz isläpdir diýär. Ona bir namaza baglap goýupdyr diýär. Ya da İslam dini ýaltalygydan şoň üçin günne näme şu dine uýýandan 5 wagtda turganyny etmekligini isläpdir. Şoň üçin namaz farz edipdir. Beýleme gitdi ýa-da tırnazorny zala ýer köpetden stadionyny onnaşyny yglasaň azarýatga diýär. Şunuňmy derläň zaman potensiýaldan başga girip çykarasan arastaçylyk diýär. Namazdan maksat arastaçylyk ýa zaryatga däl. Ibadet. Ýöne biz şu ibadeti essek näme? Bir zada almaly. Ibadet diýilýän zadyň içine dini we dünýäwi peýda bar. Emma dünýäwi kanunlaryň içine dünýäwi peýda bar. Uhrawy ahiret peýdasy ýok. Haçanna bir musulman din diýilýän zat etse şoň içinde dünýä peýda etme we ahiret peýda etme. Taýyp namaz okamyr ahiret peýda bolmasa sowap. Allah ýakynlaşmaklyk, oň jennetini utmaklyk, oň razylygyny kazanmaklyk. Dünýäwi peýdalar näme? 5 wagtyna ýuwunýar, arastaçylyk gelýär. Düşündiňmi? Ve sen turganlaşýan, ol fonkuda. Şu ibadetin içine bir alyan peýdalar. Şoň üçin biz bir adamy namaza çağırjak bolmazda näme? İlki bilen nämen goýmaly oglanlar? Şu namaz okumak ibadetdigini goýmaly. Şu namaz ibadet. Düşündiňmi? Biz şunu edemizde peýdasyny bileli bilmäli. Sen şunu etmeliýin. Makawar jahil adamlar näme? Ýok, namaz okusan namaz arasaçylyk bar diýär. Ne günne 5 wagtny ýuwýas diýär, gloklaryň ýygyny ýuwýar. Barmaklaryny ýuwýar diýär. Soňra namazda sport bar diýär. Egilýän galýan. Ondan ol adam namaza girende näme üçin girýär? Maddi düşünje bilen girýär. Soňra biri gelýär danym, sen şu maddi düşünje bilen giripsiň, arasaçylyk zaryatga bolýar. Git gimnastika gatna diýär. Gimnastika etýän turganlaşyklar, maşyklar namazyň kıdan känni. Şoň üçin ibadet diýilýän zat näme? Maşyk ýa arasaçylyk ýa haqqy kugalyp bermeklikden näme? Bermeklikden maksat. Ibadet da näme? Namazdan hak maksat näme? Ibadet. Allah gulluk etmeklik. Allah'ın hükmünden maksat näme? Ibadet. Allah boyun bolmaklyk, gulluk etmeklik. Şu ibadetin içinde ondan miweleri var, gözellikleri var. Sen hakkı kuğun alıp berýär, adallyk getirýär, zulmü götürýär. Ýa şu adallyk gel, zulmü götürmek üçin biz näme etmeli? Allah'ın hükmüne gelmeklik ibadetini etmeli. Şundan şoň üçin näme diýär? Käbir zindiklar, adamlar näme? Allah'ın hükmünden daşlaşmaklygyna sebäp bolýanlar. El maksudu hal nezaat diýär. Maksat näme diýär hükümden diýär? Nezaat, davadatlar hal etmeklik, çözmeklik dämi diýär. Taýyp. Maksat hükümden ne? Allah'ın hükmüne we Rasulullah'ın hükmüne gelmeklikden. Davalaryn davasyny çözmeklik. Ve hada yahsulu bil qawanin. Kanunan dawasyny çözüp beremek mi diýär? Hakykatdan kanunan bolýar. Çödýär näme? Ýöne kanun şeytani hüküm bilen çödýär. Emma näme? İslam rahmani Allah hükmü bilen çödýär. Ve yahsulu bil şeriat. Enne näme? Dawany çözmeklik şeriat bilen bolýar. Onda şeriat bilen bolýanmasa şolar amal aşyryp bolýanmasa kanun bilen şolar amal aşyryp bolýanmasa fel emru mutesawin. Onda iki hükümden, ikisi bilen hükümden deň diýär. Fel emru mutesawin. Onda ikisiniň hükmüne, ikisiniň faýasyna ýaşamaklygy deň diýär. Isle kommunizm bilen ýaşa, isle näme? Parlamentden çykaran hükmü bilen ýaşa, planiň adam kanun bilen ýaşa tapaýar. Isle näme asmanyň inen gödel İslam bilen ýaşa bary deň diýär. Naqulu lahum subhanallah. Olara näme diýär? Tej'alu hukma at-tawagit misle hukmallah. Kafirlaryň hükmüni Allah'ın hükmü ýalyk etýärmi diýär. Allah'ın hükmü kimden inen? Oğlanlar. Allah'dan inen. Allah kim? Allah ödün tanış. Allah diýmekliň ödüne tanıştırmaklyga mätäçdir. Hemme gowlugyň eýesi, şunuňmy? We hemme kemalyň eýesi Allah. Adam kim? Hemme näme? Erwetlik şondan çykyp bilýändä. Allah diýilýän zat näme? Hemme gowluk
Sen gözüne getirişinden milyonlarca milyarlarca etse şu Allah'dan şu qowluk çıkıbılı. Allah hemme kemalın hemme qowluğuna yeti. Hemme ayıplardan, kemliklerden, hemme zatlardan daşallar. Ama adam değil diyen kim? Adam değil diyen kim? Hemme ervetligi edibilecek. En ağır derecede edibilecek adam. Emme sen gelip näme yankı vasfı bolan Allah'ın asmanından indiren hükmü bilen näme yankı näme cahil, nadan, kafir bolan adamın näme ýöne pikirine hasıl näme pikirine hasıl bolan hükümlerini denetýän diýär. Näme şuň özüni etmekliği we akmaklyk, kafirlik. Tahkim şer'a Allah hada ibadetun lillah. Allah'ın şeriatının hükmünde yaşamaklık ol ibadet etmeklik diye Allah Teala. Leysel kasdu minhu fakat hallun nizaat. Allah'ın hükmüne ve şeriatına hüküm ettirmeklik dinle nizaat, dava cencelli meseleler hal etmeklik, çözmeklik değil ya. Allah'ın şeriatını hüküm ettirmeklikten maksat Allah ibadet etmeklik. El kasdu minhu el ibadet diye bitihkimi şer'illah diye. Aslında namazda kalk Allah ibadet etsin ya. Allah'ın şeriatını hüküm etmeklik bile hüküm ettirmeklik bile mesela Allah ibadet etýän diye. Ve tahkim gayrihi şirk. Allah'ın hükümlenmeklik ibadet bolýanmaz oğlanlar. Olma şu hüküme başga hükmüni goşmaklyk näme bolýar? Şirk bolýar. Namaza kılmaklyk näme? Mesele ya näme bir daha yaqin gowy düşünür ýaly. Aýdyn bolmaly. Namaza kılmak ibadet dogry, dämi? Indi şu ibadeti kim üçin etmeli? Allah üçin. Ýöne bir näme Allah bilen bilelikde bir öwliýa pire secde edip ruku edip näme namaza şärik etýär. Näme boldy? Müşrik boldy. Tayyip. Ibadet näme Allah'ın hükümlenmekligim ibadet eken. Tayyip. Allah'ın hükümlenmeklik ibadet bolsa biz diňe kimin hükümlenmeli? Allah'ın hükümlenmeli. Emme şu hükümün gatlarına yine bir hüküm goştok ya bağırsak ya başka hükümün ben diysek ya afdal ya doğu diysek näme bolýar? Yani hüküm meselesinde biz näme ibadetinde şirk etdigimiz bolýar. Tayyib ve tahkimu gayrihi şirkun ya. Şirkun fi taati ve şirkun fil hukmi diye. Bize şirk näme uluhiyede, rububiyede, esma ve sıfatı düşýärler. Şirk taatda da var, hükümde de var. Eýär biz näme Allah taat edişimi de boyun boluşumu yine bir yerine näme boyun bolup näme on şärik etdigimiz bolýar, şirke düşdigimiz bolýar. Ya danim Allah'ın hükmü bilen hükümlenişimi de yine bir yerinin hükmüne düşüp näme taatda şirke düşümleri hükümde de näme şirke düşdigimiz bolýar. Şoň üçin Allah Teala näme müşrikleri ýadgar, ata-babalarının hükümlerinden, desturlarından näme ýölemekliklerini ýadgar. Näme diye Şura suresinin 20-nji ayetinde Em lehum şurakâ'u şera'u lehum mined-dîn mâ lem ye'zen bihillah. Ya da onların şerikçileri vardı mı diye. Yani Allah şerikleri vardı mı diye onun yanına. Näme şera'u lehum mined-dîn onların näme dinne hükümler yasan dinne hüküm yasalar yani. Ya dinne näme şeriat dinleri yani. Mâ lem ye'zen bihillah. Allah ruhsat vermedik hükümlerini. Yani müşrikler ya siz bu hükümler kimden alınız diye. Yani näme Allah'ın gatlarına yine näme Allah'dan bildiğin özüçe hüküm, şeriat dinleri yani näme bir şerikçiliği vardı mı diye. Ebeden Allah inkar et ya. Yok diye. Yeketep hüküm indir yani Allah diye. Ondan näme siz Allah'ın hükmüne gelmeli. Şoň şu müşrikler näme Allah Teala ýargardy şeydi. Ve Hristiyanlarym ýargardy näme dedi Tawba suresinin 31-nji ayetinde ittehadu ahbarahum ve ruhbanahum arbaban min dunillah vel Mesih ibn Meryem ila kavlihi subhanahu amma yüşrikun. Näme Hristiyanlar gözüne tutup Allah Teala şu ayette näme diye ittehadu tutunlu olar diye öz ahbarlaryny, öz mollaryny we ruhbanahum öz ibadet adamlaryny arbaban min dunillah Allah'dan başka özlerine Hudaý Rab tutunlular diye. Ve edin şoňlardan näme Meryem'in oğlu İsa'nın diye. Näme Adi ibn Hatim diye bir sahaba bolan. Adi ibn Hatim näme biz taraflarda meşhur bolan näme Hatem Taýyň oğlu. Hatem Taý kim bolan? İslamdan ölen bir müşrik kafir adam bolan. Yani bizimkiler şu derejeye etdiler. Hatta näme kafirin müşrikin kimdigini bilen aklar. Ol Hatem Taý 7-5'te uçmakda wagtda gelip hüýürler, gyýzlarlar näme cennette gelip görün bir öwliýa pir etýär. Ýa Hatem Taý kafir bolan, müşrik bolan. Hatta oğlu Adi peygamberimizden gelip sorar ya Resulallah men atam diye jomarlykda näme jomarlykta en ýakyn tanadan adam bolan diye. Şoň eden jomarlyklary beren zatlar şoňa haýyr berdimi ka cennete girmekine sebäp boldymy ka diýenne
Rasulullah näme diye sen katan dawdahy diye, sen katan kafir diye. Näçe jomat bolanam bolsa bir gün Allah öňünde özüni ýazykly saýyp Rabbim men günahym bagyşla diýen adam däldi. Şunu. Taýip şol ogly Adi kim musulman bolan. Şunu. Ýöne Adi İslamda gel Hristiýan bolan. Şunu. Ödem Rakusi diýen mezhebine gelen Hristiýanlar ama Rakusi diýen mezhebine şol mezhebin başı bolan ödem näme? Şol mezhepde Hristiýanlar Rakusi diýen mezhebine aklar. O tira bu tira näme uruşyp jeng edip oljansa beşten birini özüne ilk geden adam eken Adi diýilýär. Yo bajysam Hristiýanlar ikisem soň muslim bolýar. Şu ayet okawatyka Adi gelýär. Näme boynunda da krest bady diýär. Şunu. Sonra Rasulullah oturýar adam sen ön Hristiýan oturup da sen ön Hristiýan näliňmi diýär. Adam Hristiýanym diýär. Ödem Rakusi mezhebinden diýär. Rakusi mezhebinden diýär. Onjalaryna beşten birini özüň alardyň dämi diýär. Alardyň diýär. Dininde de bilýärdiňler hem şoň haramdyr diýär. Oljan beşten birini almaklyk haramdyr bilýärdiňmi diýär. Bilýärdim diýär. Bilýärdim diýär. Boýnaly oturýar. Ondan şu ayette de näme Hristiýanlara näme diýär Allah Taala? Olar öz mollaryny, müftilerini, ibadetxana adamlaryny Allah'ın kaptanı özünü rat tutundu diýenler bu näme de ya Rasulullah biz Hristiýan bolduk diýär. Men İslamdan Hristiýanym diýär. Ýöne molla müfti ibadetxanalaryny bu edil Allah ila Hudaýa saýym wagt diýär. Şonda Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara näme diýär? Öz dininde diýär bir zadyň %100 haramdygyny bilip durkan. Şo molla müftilerin halal diýse Allah diýen hökmüni taşlap şolan halal diýen zadyny alýardyňyzmy diýär. Olam onu ederdik diýär. Dinimizde bir zadyň haramdygyny bilsegem Mualla müftülemid ay ediber ýani halal ise Allah'ın sözünü taşlap mualla müftülemidin ki onu alardyk diýär. Taýip ki dinle %100 bir zadyň halallygyny bilip durkan bir tane mualla müftü halamadyk bolup ýok şunu etlen haram saýasy ise Allah hökmüni bir-birinden aýryp şolan halal diýenlerini alardyňyzmy diýär. Onu ederdik diýär. Ana şo sizin şolara ibadet etmeklerini diýär. Ibadet diýilse Allah ýalyk diýmeklik şertden. Yekece bir görnüşünü Allah'ın hakkında edilmeli ibadetin yekece bir görnüşünü Allah'dan gayrı bir yoluna sarf ettin bollu sen näme şonu Hudaý tutunduğun bolýar. Ondan näme Adi radıyallahu näme diýär? Ya Rasulullah onu ederdik diýär. Şona tilke ibadetuhum diýär. Şolara ibadet etmeklik diýär. Şunuňmy? Taýyp. Enne näme diýär? Hristiýanlar ýazgyp näme diýär? Siz Allah hökm etmeli halyňyzda näme şu molla müftüleňizde näme ibadet etdiňiz. Ayetin sonuna subhanahu amma yüşrikun. Allah Teala sizin o hökümde ibadette şerik etýän zatlaryňyzdan pek diýär. Aslında siz Allah haram diýdimi? Şu Allah haram diýen nalmalyňyz diýär. Allah halal diýdimi? Allah halal diýen nalmalyňyz diýär. Hiç birine o şerik etmeliňiz siz olur şerik saýanamazsyň. Allah şeriklikden pek diýär. Allah näme ýalňy diýetek hemme etýän zadyny özü qaim özü etýär hiç bir zada näme mätäç bolanok diýär. Tayyip enne şular näme ýanky meselede, diňe halal haram meselesinde de öz mufti muallaryna gaýtmaklygy näme fesemmahu şirken. Allah Taala şirk diýip atlandy düşünürmi? Şoň üçin bilen Allah şirk diýenlerine şirk diýer. Enne fellezi yusawwi beyne hukmallahi we hukmat-tağut. Enne näme biri Allah bilen tağudun ýasama hökümlerini näme adamlar tarapyna ýasama hökümleri deňläp oturan adam ol näme aňyr derejeli näme müşrik kafir bolýar. Emma bular diňe bir meselede itaat ederkenler molla müftülerine. Ýöne şonda da näme şeýitmekliklerini şirk saýdy Allah Taala. Emma bir kullun Allah'ın hökmüni aýryp, doğrulugyny Allah, bitewligini Allah'ın hökmüni aýryp, ýerine bütünlüği näme bir adamyň hökmüni getirmekligine razy bolýan adam ol näme aňyr baş kafir. Tayyip, näme Allah'ın hökmünden biz hökümlenmeli we tağutlaryň hökmünden biz taşlamalıyız. Dogry dämi? Ýa-da tağut näme? Gelin tağutdan alyň. Wat-tağutu al-muradu bihi diýär. Tağut diýemezde gözüňe tutýan adamyz näme? Kullu hukmin gaýry hukmillah. Eslenmek bir hökm. Allah'ın hökmü dämi şu tağutun hökmü bolýar. Şu hökmüň özü tağut bolýar. Ve şonu ýasan adamyň tağut bolýar. Musulman näme beýleki dinlerden, beýleki milletlerden näme kän tapaltlanýan zatlar bar bolanlar. Ýöne näme kinolarda, multiklarda, gazetlarda, jurnallarda näme şu wagtda ýasama dinine gelip beren musulmanlar näme depelek görkezýärler. Şoň üçin köpüler näme ýasama dinine gelip beren öz dinini bilmeýän biýsawat musulmanlar hakykatdan hem İslam dini näme we İslama uýan musulmanlar bir depelenýän, ýa-da pes hiç bir zada näme ýok bir dini hasap etdiler. Ýok. Ol ýasama din olan depelenýän din. Allah'ın dini hiç kaçan depelenmeýär. O näme depelenýänler hem ýasama dine näme
özden ýönkeýän musulman, ol musulman symoklar. Emma hakyky Allah'a ibadet edip näme Peygamberin getiren dininde yaşaýan musulman ol hiç asan depelenmekligini näme kabul etme. Onun welisi hostar Allah. Şunuňmy? Taýyp. Ýa-da näme müşkile näme biz öz dinimizin aýratynlygyny bilemez. Bizim dinimiz näme beýleki dinlerden, bizim milletimiz musulman milletleri beýleki milletlerden kän wagtda näme aýratynlygy we tapawut bar. Şolaň birer näme bizim öz hökümimiz bar, bizim öz dusturumuz bar. Şunuň bizim öz kodeksimiz bar, zakonumuz bar. Ýöne bizim öz hökümimiz, kanunumuz, zakonumuz, edep, ahlakymız kime ýönkeýär? Allah ýönkeýär. Allahdan indi diýär. Şoň üçin biz näme ýeketek biri ýaradan we şoň ýalygam hemme mahlukatlary we şoň ýalygam 7 gat asman 7 gat ýeri ýaradan Allah'ın hökmünden başka bir hökmüne näme kabul edemega. Enne şu hökümden başka hökmüni hemmeti näme batıl haçan karşı çykdy. Şunuňmy? Emma bir näme höküm çykarýar, Kur'an hadise dolan. Şunuňmy? Yani men Kur'an okudum, hadise okudum da Kur'an hadisin manysy bize şu zady içerýär. Ol näme bir adamyň näme ilmi esasynda Kur'an hadise düşünmekligi esasynda çykalan bolsa dayanýan ýönkelýän wady näme? Kur'an hadis biz ol gözüňi tutamyz. Emma bir näme ýok şu hökümi alga alanak, hasaby alanakda näme pes görüp ýa ölçe beýik görüp işimiz ýok. Näme niýet bilen görýärmiz? Şo niýetde görüp ýöne näme diýe kanun ýasy, kodeks ýa meclis goroýar. Näme qada, kanun näme diýär? Näme adamlar şuň bilen ýöremedi. Allah hökmünden ýöremediler. Ana şol näme tağut bolýar. Şo höküm tağut. Şo höküm ýa-da näme tağut. Tağut näme kan kullu hukmin gayri hukmillah. Allah hukmundan başga hemme hukm näme tağut. Sawa'un awaidul badiye aw anzimatul kufar. Awaidul badiye diýdi. Çarwalan badiye çarwa. Awaid näme adatlary. Şo hukm diýilýär näme. Çarwa taýpalan däpdesulary adatlary bolsun. Şo türkmençilikde näme bizimkiler näme kafirler hukmünden garşy çykmady halkymyz islamyň garşysyna. Näme bilen çykdylar? Ata-baba, çarwa. Bize näme arabyň dini bitmän, bizim çarwaň dini bar diýdiler. Şey diýerler, çarwaň dini bar diýerler. Bize näme arabyň dinini dikme diýerler. Şey diýip näme çarwaň dini bilen, çarwaň däp destury bilen näme çarwaň hökm edim ahlaky bilen näme Kur'an'ın hükmünün karşısına çıktılar. Allah'ın hükmünün karşısına çıktılar. Ya da al-anzimatul kuffar. Ya hüküm edilmez näme esasında İslam hükmünün karşısına çıktılar. Kafirler hükmünü özüne hüküm edenler için. Kafirler düzgünlerin nizamlarını, kanunlarını, kodekslerin, öz hükümetlerini, kodeks hüküm eden hüküm sahibi alanlar için Allah hükmünün karşısına çıktılar. Tapa diyor. Şu hükümden hemmesi näme tağut. Evel kawanin Frans, evel İngiliz, ev adat el-qabail. Tapa diyor. Fransa hükmü olsun, İngilizden hükmü olsun. Ya adat el-qabail, yatira tayfalar näme içinde bar hükümler olsun. Kullu hada tağut. Şolong hemmesi näme tağut. Ve keda tahkimul näme kuhan. Edil şoň alak näme jady oýlara, parslara gaýdyp şolong hükmüne näme gaýtmak, şolong hükmüne ýolunmaklyk. Şolong çykaryan hükümlerim tağut. Ve şu hükümleri ýöretýän näme tağut bolýar. Şoň üçin musulmanyň ýeketek dolanmaly hükmü we olar näme Allah'ın hükmü. Fellezi yaqul innahuma sawa. Ennebi ýerger näme ballim beýle janykma, şunuňmy? Allah'ın hüküm fiýleýär, söýär. Ýöne näme bu hükümleri ýasan adamlar, demokrasiýa, ýani kommunizm ýa bu kodeksler goýan adamlar bir akylly, başly, sowatly adamlar, ýylyň halkyň näme behwidi üçin we hökümetin halkyň öňe gitmekligi üçin, baýdagy näme äleme parlamaklygy üçin näme ýasalan hökümler, kadalar, bularň köpçülikleri umum alanda içinde peýdalar bar. Şoň üçin näme beýdip oda, köre düşek bolma adamlar Allah näme hökmüne getirjek bol. İkisinden gezmeklik dendiýse, aynul kufur şoň adamyň. Aynul kafir, nejata çol adamlar. %100 kafir bolýar diýer. Näme ew eşedde minhu men yaqul. Bundan erwedi kim? Bire dendiýekse. Bu kafir diýdi. Bundan erwedi kim? Innal hukma bi gayri ma anzalallah ahsanu min al hukmi bima anzalallah. Emma beýleki bundan erwet kafir näme? Edil şu döwürde, ya geljek döwürde, ya geçmiş döwürde tapawut ýok, içimde ýok. Bir de şu töbet etýär. Başga hökümler bilen ýöremek, näme? Allah hökmünden ýörenmeklikden gowdysa bu iň aýrywedy bolýar. Bundan aňyrda kafir ýok. Şu kafir bolmasa onda ýeriň ýüzünde kafir ýok. Şunuňmy? Yani
başga hökümler bilen ýöremek näme Allahyň hökmü bilen ýöräňden gowy diýär. Bu döwür bir wagt geçip giden höküm diýär. Şunu çarwa adamlar ýa-da kodu bilen akdylar. O döwür maşin, samolyot ýokdy, kondisioner ýokdy, şunu universitetler ýokdy. Bir çarwa näme agazyň oňduň diýen kölegesini öňe getirler. Şolaryň zamanasyna dogry şeriatın kanuny bolýardy diýer. Emma bu wagt näme 20-nji asyrda şunu Amerika aýy çypýar. Şoň üçin bu döwrüň adamlaryna internet zamanasyna barbareski antena deccalyň ösden zamanasyna näme bu diniň hökmi adamlar ýa gaýtarýar, ýa bisawatlygy, ýa daş asyryna, çöp asyryna gaýtarýar. Şoň üçin edil şu wagt näme başga hökümler bilen ýöremeklik, Allahyň hökmü bilen ýöremeklik näme afdally bu näme edil deccal şu wagt ýerelkede şoňa da sapak berelim gaýtýar. Näme hada eşet, ýöne beýdi deccal ömrüňden, deccal diýri. Şu näme deccal şol adamyň ködi. Taýyp, fellezi yaqul, enne näme bir şey diýär. Ödem näme ödün alim faýa üniversitede okapdyr, Moskwany torpdyr, ýa Amerikan Karol üniversitetini torpdyr. Näme diýär akylly soranmaly. En-nasu ma yasluhu lahum al-yawma illa hadihi al-anzuma. Şurk adamlara näme en bir durs peýdaly boljak wagt näme höküm näme şu ýasama kanunlar diýär. Ha? Andyma nizamda şu wagt näme hökümet bilen ýörýän düzgün tertibi nizam bar, ýörýän kanuny. İçeri işler şuna alak bolmaly, başarytlar şuna alak bolmaly. Öýlenmek, aýryşmak, iqtisadiýet ol bul. Şöýler bir hökümetiň näme öz bolşyjy bir ýören bol, ýani näme nizam jagaşy we düzgüni we halkyny näme saklayan ýöretken kada kanunlar var. Şu wagtda döwrüň adamlarına şu düzgün kanunlardan gowy kanun düzgün ýok diýär. Ma yasluhu lahum ash-şar. Bulara bu wagt näme şeriatyň hökmü bolmaýar diýerler. Adamlar bu wagt näme ösüp barýan adamlar goýaten şu şeriatyň hökümetini getirsen näme ylgap baran ýürügetin jylawundan çekip ýa-da teteni alap diýär. Adam bu akıl açılmış. Şununmy? Öňkü adamlar ýerde ýaşamaklyga çäklenen bolsa diýär. Inniki adamlar ösüp dogumuna çydamany, göýükde ýaşamaklyga dalaş etýärler diýär. Şoň üçin Amerika näme kosmosyny ýylla bir gerek aýy uçurýan bolsa, orus näme ýylla 2 ýerden uçurjak bolýar. Şunun adamlar şo derejede ösüpmişler. Şoň üçin şeriat näme, şeriaty getirip bu hökümde bu kanunlar, düzgünleri öwrenşen adamlar diýär goýa jylawundan ýa-da kesip ylgajagat, ylgatmaýan alap boldy. Şoň üçin näme eş-şer'u ma yutabiqu li hada az-zaman. Şoň üçin näme şeriatyň hökmü bally bu döwürki adamlara bu zamana näme dawat gelen diýär. Şuňa bu oglanlar näme jinsilje, zatlyja, bakylja, mutluja edýärler. Şunuňmy öňkü döwürde adamlar näme sakally, zatly, gylşly, Allah ibadet edip la ilaha illallah diýerler. Ve la yusayirul hadara şeriat bu atna la yusayir demiyor bilmeýär diýär. Bu döwürüň hadarasy bilen medeniýeti bilen. Yani din näme, diniň hökmü, Allah we Rasulunyň hökmü bu zamanyň näme medeniýeti bilen, hadarasy bilen, ösmekli bilen la yusayir den ýöre bilmeýär diýär. Ýa-da galar diýär. Emma öň bedewlen, çarwa araplan, rahatlan adamlaryň ösmedik wagtlary, şuňaňmy olaň düşünjesine ýa-da galan wagtlary bolardy diýär. Ma yasluhu illa tahkimul qawanin. Şunuňmy? Onda näme adamlara peýda bolýar diýär, haýyrly bolýar diýär şu wagt denge ýasama kanunlardan bolmakda. Ödümü de Allah'a kanun ýatyar. Şu wagt bize denge öz elimiz bilen, öz peýdamyzdan näme, özümde peýda bermeklik üçin ýatan kanunlarymyzdan başga kanun bolmaýar diýär. Wa musayiratul alam. Şoň şu näme? Eleme şu wagt näme çapraz garşy çykmaly. Bir ýerden zampa çyksa diýär musulmanlar Allah'ın hökmü diýip diýär. Biz elem bilen den görüş bilmeýär diýär. Şoň üçin näme şu wagt zamanlaky elem bilen alamyň şu dünýäň näme şu asyryň näme medeniýeti iradi bilen näme den görejek bolmaly. Tekunu mahakimuna mislu mahakimul alam. Şoň üçin näme bütün dünýäde adamlar maşallah näme öz ýasama kanunlary, zatlary bar. Şoň üçin bizim öz elimiz bilen ýasan kanunlarymyz bar diýär. Dünýä standardyna den gelmeli diýär şunu. Emma Kur'andan, hadisten gelip görsek, biz näme olarça ýokmuş diýär, höküm kanun ýasa bilen muratmy. Ya musulmanlaryň akly ýokmy? Şunu öýde şu şeytani näme fikirler etýär. Allah hökmünden ýokarda höküm ýok. Emma bu näme diýär? Tekunu mahakimuna misle mahakimul alim. Bizim höküm näme? Bizim sudlarymyzdan, mahkemelerimizden, hökümlerimizden, kodekslerimizden, hemme zatlarydan näme? Elemiň näme? Suuduna, hökmüne näme? Döwre wagt bolmaly, laýyk bolmaly. Hada ahsan min hukmi. Eger bir şeyde bilsek de inşallah olaň nazarynda näme Allah hökmünden gowy muka öýdüp näme umid etýär.
هذا أشد كفرا من الذي يقول بون كافر لنا الله حكم bilen gayrin hükmüm dendi yani kideniye. إن حكم الله وحكم غيره متساويان. كافر adamlar Allah'ın hükmünün gayrısın beylekin hükümler dendi. Yasama kanunu dendi. Ama yankıyalak burun ederler. Şey diyeninkinden ama kafirliği erbetti ya. أما إذا حكم بغير ما أنزل الله لهوى في نفسه. أما بيرنامه hüküm etse Allah hükmünden başka hükmü bilen kafir diyasmi lihevan fi nefsi yani hay hevazne eyertname ve ecizat hay hevazne eyertname bir ki meselede Allah'ın hükmünün hükümlenmedi ya cahile bima enzala ya da şu meselede Allah'ın hükmünü bilmedi şu şeyemname bir yasama kanunun bir esasında hüküm etti ve huve ya'takidu ve ödemname hay hevazne eyerip Allah'ın hükmünden başka hükmü sayılab alanlar ya da näme Allah'ın şu meseledeki hükmünü bilmän ýa-da kanunna bir hükmünü ýöredenler. Näme irtiqad etýärdi, niýetinde irtiqadynda näme? Enne hukmallahi huvel hak. Allah'ın hükmü hak hüküm. Allah'ın hükmünden başka hüküm batıl we wajib näme? Bir Allah'ın hükmü bilen ýörenmeklik. Şol irtiqad bilen hükümlenme, başka hükümlen hükümlenmedi. Bu eden wady kafirlik bolanlar. Bu eden wady näme? Fe فعل كبيرة من كبائر الذنوب diye. Bu neden vadana ulu nadi ettikasap yat ve zalika kufrun duna kufur ve on edenen nama ulu kufur derler küçük kufur diklama atlanır ölçülme. Enne şunu akıra düşündük mü düşünmedik. Tayyip düşündük. Namaken dördüncü nakib Allah'ın hükmü bilen hükümlenmesizlik kufur eken. Enne şu meselede nama bizim düşünmeli vadımız var. Hükmani suretde. Olar nama Şuat İslam alemine näme? İslam alemini ayağa kaldırıp oturtmadık mesele. Olar näme? Allah'ın hükmünden hükümlenmeyenler kafirler. Şu meselesinde Allah'ın hüküm meselesinde näme? Müslümanların arasında şeyle bir ihtilaf töredi. Şu mesele esasında näme? Müslümanlar ikiden bir Allah ile olan näçe topora bölünürler. Şeyle bir toporlara bölünürler. Kafir ýigrençler ýa bir ýerlerini ýigrenler. Ýürekler daş boldy. Dogry. Musulmançylyk näme feýür muhabbat, doganlyk, dostlyk gitdi. Bu topar näme Allah hükmünden hükümlenmeli diýenlere näme hawarij tekfir diýip hüküm edildi. Dogry dämi? Ýok, Allah hükmünden näme hükümlenmeklik näme uly küfür ýertana. Kiçik küfür diýenlere näme murji'e diýdiler, kazyol diýdiler, kamiset diýdiler, munafyk diýdiler. Şey diýenler bir topar bir ýerlere näme terfatlar aýtdylar, yamanatlar berdiler. Musulman bir ýerde ýardam bolmaly, musulman bir ýerde näme ýüze wurýan boldy. Ennemel mu'minuna ihwa diýip durka Allah Taala näme hakyky doganlar, mu'minler diýip durka näme mu'min diýilen adamlar bir ýerde näme düşman taýyp başladylar. Taýyp. Esasyn ýaşy olanlar arasynda. Kur'ana, hadise, kalpdan açıp dolu. Allah'ın hükmü näme berilenine, şoň bilen näme ýaşabiljek oglanlaryň arasynda şoň alyp näme ihtilaflar döredi. We hatda öz basymydan hem işte ýurdumyzda da gördük. Şuada da näme kafir milletler ýurtlaryň arasynda görüp. Şu ihtilaflar näme dolanıp barýar? Şu ihtilaflar näme gıýtlaş aýdamyzda ulamalar näme diýe? Iki wada dolanıp barýar. Birinji dolanıp barýan wada näme? Şu meselede dolu alimler näme sözleri jemlenmedi. Bir soraga näme jogaby aldylar da şu jogap hemme meseleň näme soraga jogaplar etdiler. Akavr topar näme başga bir soraga jogabyny eşitden näme şu Allah'ın hükmü bilen hükümlenmedik meselesinde näme şu berilen jogap hemme meseleň jogaplar etdiler. Dogry dämi? Tayyip, ikinci meselede näme hükümlenmek yani yasama kanun, dogry dämi? Yasama kanun. Ve şu kanun bilen hüküm etýän, we şu kanunun hükmüne gelýän, we şu kanuny özüne kanun saýlap alan ýurt. Näçe mesele boldy? 4 mesele boldy, dogry dämi? Käwr olanlar nämetdi? Şu 4 meseleni bir mesele fikir etdiler. Şu 4 meseleler näme bir meseledir diýip düşündiler. Şoň şu näme kim Allah'ın hükmü bilen näme hükümlenmese näme kafir diýdiler. Şoň şu näme şutaýdy, bize wajib bolup durýar. Şu meseleni dogry bilmeli. Bu ýanky 4 dagalan ýanky meseleler näme hemmesi bir meseleden. Şutaýda biz näme bilmeli? 4 tane wady bilmeli. Şunuňmy? 4 tane wady bilmeli. Sonra 2 tane şübhäni açıklamaly. Şoň şu näçe bolýar mesele? 6 tane bolýar. Haçanna Allah'ın hükmü bilen hükümlenmeýän adam kafir mi? Kafir däl.
şu tayda näme şu meseleni doli Kur'an hadisi Allah'ın ve Resulünün muradına göre düşünecek bolsak we ulemalar şu meselede hemmesini beren fetvalarını jogaplarını jemlep doğru netije gelip hakikattan näme şu yerin yüzünde Allah'ın hükmünün näme yöremekligini isteyen muvaffak şu dört näme ýylyna iki sanan şüpheli açıklanmaly. Şu altıda doğru bir düşünmeli. Hasanlar şu altıda doğru düşünebilsek näme bilen kalmadan şüphede aýyrlya, ýigrenjem aýyrlya. O alimden seredäýmene gatma garşy görülýän sözler näme bir-birine açıklayanmaly. Birinji bilen näme ýa-ki näme ýaşy olanlar näme diýdik? Umumy hemme meseleni bir mesele saýdylar. Taýyp. Hemme mesele bir mesele. Bizde näme kanun ma? Şunuňmy? Näil kanun ma? Ýasama kanun ma? Ve näme Allah'ın kanunu ma? Dogry dämi? Indi şu ýasama kanun işimiz yok. Fransa bolsun, Britaniýa bolsun, Orsun bolsun, Türkmenin bolsun işimiz yok. Hemmesi kanun. Umumy yerin ýüzünde şu iki kanun ma? Dogry dämi? Bir kanunyň sonra kime var ya diýre Allah diýre. Allah'ın hükmü, Allah'ın kanunu. Beýleki kanunlaryň hemmesiniň soňy kime diýer? Adama diýer. Adamlar tarapyndan ýasalan kanunlar. Taýyp. Indi şu taýda bilen bilmeli adamlar näme? Allah'ın hükmünden hükümden möhlet näme? Ibadat. Dogry dämi? Ibadat. Indi Allah'ın hükmü barmy ýok? Bar. Şu hüküm barka gattalyndan ýene bir hüküm ýasamaklygyň hükmü näme? Şonu bilmeli. Şu hüküm barka yine gattan bir ýasama kanun ýasamaklygyň öýde näme? Küfür bolany. Günde näçe wagt namaz bar? 5 wagt namaz bar. Yine gattandan şunu az görüp, pes görüp, ejid görüp, yine 5 wagt namaz goşmaklyk näme bolýar? Küfür bolýar. Bular edil şoňal. Taýyp. Allah hükmü waka gattandan yerin ýüzünde şu hükümden başga hüküm bolmaly. Indi bilen birinji bilmeli adamlar bar. Kanun ýasamaklygyň öýde näme? Allah hükmü waka küfür, şunuňmy? Taknin, näme kanun ýasamaklyk, kodeks ýasamaklyk, hüküm ýasamaklygyň öýde näme? Küfür. Kim näme? Hüküm ýasasa we adamlaryň şu hüküme gelmeklik istese näme? Oňa da tagut diýler. We men da'a ila ibadeti nefsihi bolýar. Şunuň asly bir Allah'ın hükmüne boyun bolmaklygyň öýdi. Problema çözmek mi ýa-da ibadet eken? Ibadet eken, eýem bular hüküm ýasap we adamlaryň şu ýasan hükmüniň aslynda ve şoň näme saýatynyň dälle näme zulmüniň aslynda ýaşamaklygy istese näme? Şu tagut bolýar. Birinji bilmeli adamlar näme? Musulmanlara kanun ýasamak bolany. Musulman Allah'ına secde edip ýörüşýär, gelip bir gabra secde etse näme bolýar? Müşrik bolýar. Şoňaly musulmanyň Allah'dan iýinen hükmü waka, şonuň gelip hüküm ýasamaklygy näme bolýar? Murtetlik bolýar, dinden çykarýar. Bir musulman gelip bilen näme? Bütün dünýäniňki ýalyk näme? Bilen öz ýurdumda kanun ýasarlyp, kanun ýasasa şu hüküm ýasamaklyk murtetlik bolýar. Şu hüküm ýasan adamym kafir, zindik bolýar. Birinji birlikdämi? Hükümüň ýasamaklygyň öýde näme eken? Küfür eken. Indi şu hükümüň öýde näme eken? Şu hükümüň öýde tagut. Allah hükmünden başga hükümem tagut, küfür. Birinji bilmeli adamymyz şu hüküm näme? Hüküm tagut eken. Haçan biz şunu bilsek näme etýär, biz hüküm ýazajak bolmaýar. Allah'ın iýindiren we Rasulun getiren hükmünden näme çäklenýär. Birinji bilmeli adamymyz şu işgärler çykmaly. Köp adam şu kanun ýazmaklyk küfürdir öýden oklar. Şu kanunyň öýde küfürdir öýden oklar. Birinji bilmeli adamymyz näme eken? Şu kanun ýasamaklyk näme? Küfür. Taýyp. Kanun ýasayan kim? Şu kanuny ýasayanam kafir. Şunu ikinji mesele bu. Birinji mesele kanunyň öýde küfür mü küfür däl? Kanunyň öýde küfür eken. Kodeks ýasaman, kanun ýasaman, hüküm çykarman öýde näme eken? Küfür eken. Taýyp şunu etýän adam kim bolýar? Kafir bolýar. Şunuňmy? Bir hüküm ýasasyn, köp hüküm ýasasyn tapawut diýer. Näme üçin? Bir ibadet Allah'dan gaýra etsin, hemme ibadet Allah'dan gaýra etsin. İkisem deň derejeli müşrik däl. Müşrik. Şoň üçin bir hüküm ýasasyn, min hüküm ýasasyn tapawut diýer. Şol adam näme bolýar? Kafir bolýar. İki mesele çözüldi, doğru değil mi? İkinci bilmeli, üçüncü bilmeli meselenin näme? Yani şu kanun yasayandan kanun, ikisi bir mesele. 4 ad bilmeliydik ha. Şu yani birinci yasayandan yasalan kanun, yasayanam kafir ve kanun yasamaklygyň küfür, yasalan kanunun ödem küfür. Şu hemme de bir mesele.
İkinci mesele näme? Sen olanlar şu kasete yazıp bolursa, bariňiz dinleň we özleşdirin kirekilmedi. İkincisi näme? Şu hüküm bilen näme? Hüküm etýän adam. Ene bir geldi, Allah hükmü var ve yasama hüküm var. Şun bilen bir hüküm etýän. Bu kim? Bu meselede tafsil var. Düşündünmi? Yani oğlanlar näme üçin Allah hükmü bilen ýöremedikleri hemmesine kafir diýdiler. Bar meseleni bir etdiler. Yankılar dine yankıda adet etdiler. Yani hükümün öde tağut, doğrudan hüküm yasamaklan öde näme küfür ve hüküm yasayan kafir. Ondan soň izinden gelýän meselelerin hemmesini şuna ýanawetlerden biragatdan kafir diýdiler. Düşünmediler ýok. Bu meselede meseleler var. Birinci mesele bu tordu, doğrudan. İkinci mesele näme? Şu tağut hüküm bilen, küfür hüküm bilen näme hüküm etýän adam. Hüküm etýän adam. Bu meselede näme? Tafsil var. Bu meselede näme? Kafirim diýemi var, musulmanım diýemi var. Bu meselede näme? Ehli sünnet vel cemaatın musulmanlaryň näme açıklamasy var. Tayyip. Bir adam näme? Allah hükmünden başka hüküm näme? Bir musulman adam. Allah hükmünden başka hükümlerin hemmesi batıl diye. Şunun. Ve hak hüküm Allah hükmü diye. Şunun. Ve haçanlar Allah'ın hükmünden hükümlenip bilmedik ýagdaýyna da özüni günahkar saýar. Şunun. Ve näme käbir zatlar sebäbinden para alan üçin 5 manda göz gydyrdy. Ya hay hurusny eýer bilmedi. Ya araljak bolup näme bir kümeselesinden näme Allah hükmünden çıktı. Şul adam kim? Şul adam näme? Küfrün dune küfür diýdi. Şu suratdaky adam näme? Kafir däl. Bu etýän küfri kiçik küfür. Düşündinmi? Şol adam prezident bolsun, minister bolsun, mektep başı bolsun, sadygy bolsun, kommunalnyň başlygy bolsun, ya bir talipleň şeyhi bolsun, ya bir medreseň näme? Başlygy bolsun, ya bir mescidin imamy bolsun, ya bir kazy bolsun, ya mufti bolsun. Tekfirler bilen sebep sağlanan akidatına uyýandan tapal düşi. Tekfirler dine prezidentin näme? Allah'ın hükmünden hükümlenmekliğini talep etdi. Şu Allah'ın hükmüne gelmese kafir diye onun aşağıda minister, hakim, zampret, ol aktörün işi yok. Yok. Beyle değil. Allah'ın hükmüne ikinci mesele näme? Şu hüküm bilen näme? Allah'ın hükmünden yürümeyen adam. Tafsil var idi. Giyinişleyin etmelidir. Indi näme? Bir adam näme? Allah'ın hükmünden hükümlenmedi. Musulman adam. Prezident olsun, mektep başı olsun, muallim olsun, hatta imam olsun, kari olsun, alim olsun, kazi olsun, müftü olsun tapav diyor. Näme etdi? İtikadında näme diyor? Enil hukmu illa lillah diyor. Yeketek hüküm ettirilmeli Allah diyor. Allah'ın hükmünden başka hemme hüküm küfür, batıl diyor. Ve bazı musulmanlar ve hatta menem Allah'ın hükmünden hükümlenmeli. Yine bir iki mesele nasiptir ya, eciz dedi. Allah'ın hükmünden hükümlenmedi. Bir kazi, näme gomşusy bilen näme bir 7 ýadyň arasynda dawa bolupdyr. Musulmanlar dawalyny meselesi kime götürmeli bolýar? Kaza götürmeli bolýar. We Allah hükmüne näme 7 ýada bermeli. Şuda da hak 7 ýadyň qydy. Ýene bu kaza näme etdi? Ey gomşumy öýkeleýmesin diýdi. Şunky hak diýdi. Eýer Allah hükmünden hükümlenmeye başka hüküm bilen. Başka hüküm bilen şul kafir bolana. Şununmy? Şun eden wady ulugy näme bolýar? Näme etmeli bolýar? Tawba etmeli bolýar. Ana İbn Abbas näme küfrün dune küfür diýdi. Şu suratdaky Allah'ın hükmü bilen hükümlenmeyen adamlar gözüne tutdy. Şununmy? İkinci mesele kim? Olam näme? Bir iki meselede de dol Allah'ın hükmünü ayırıp yerine näme? Yasama kanun getirdi. Dol Allah'ın hükmünü ayırdı yerine yasama kanun getirdi. Bul näme? Allah'ın hükmü hak diýsin, diýmesin kafir. Şununmy? Bul Allah'ın hükmü hak we şoňdan ýöremeklik wajib we bundan başga bilen ýöremeklik günahkarçylyk diýe. Ýöne şonda da näme? Dol Allah hükmünü ayırttı yerine Fransa hükmünü getirdi, ya Amerikan hükmünü getirdi, ya komünizm hükmünü getirdi, ya özler bir meclis kuradılardan özleri näme öz yurtlaryna hüküm ediler ýa näme kodeks hüküm çykardylar. Bu näme? Murtet. Bu adam näme bolýar? Özüne musulman diýen bolsa murtet bolýar. Näme üçin? Bir adam yeketek ibadet etmeli Allah diye. Allah'dan başka hiç kime ibadet etmeklik bolunok diye. Ve Allah'dan gayra ibadet etmek diye şirk ve günahkarçılık diye ve özüm
bir ibadetinden Allah edenek de hemme ibadetini şirk bilen etdi. Kim şu? Müşrik, murtet bolýar. Şoň şu näme käbir adamlar, näme käbir prezidentler, ýa käbir häkimler şu sözüni aldylar. Edil hukmu illa lillah diýär. Yeketek häkimdar Allah diýär. Allah'ın hükmünden ýörenmeli. Şu hak ondan gaýry batyl ýa ýöne dol Allah'ın hükmüni aýyrmam ýerine näme Fransaň hükmüni getirýär. Ýa Orfun hükmüni getirýär. Kim bolýar şulardan? Öňde musulman diýenem bolýar. Şulardan näme? Murtet bolýar. Şulardan dinden çykýar. Bu näme? Şu meseleler näme? Şu yani Allah'ın hükmü bilen hükümlenmeýäniň gurrumy. İkinci mesele gutardymy? Ya gutarmady. Düşünüklü mü ikinci mesele? Korkuluk etdirýän bir iki mesele giriyor. Bir iki mesele giriyor. Şunu bir iki meselede korkup etdi. Şunu mesela korkup etti bir iki meselede. Şunu mum Allah'ın hükmünden ýöräpdir. Asl o adaty Allah'ın hükmünden ýörenmekdir. Bu desturun Kur'an hadis. Şunu ýöne bir iki meselede korkudurly. Şunu ya dalim näme pul berildi, para berildi. Şunu ya öyle ejizler, ya nebizini basy bilmedi. Şunu murtet bolana, uly kiçik kufur bolýar meýdanda. Uly günah bolýar. Şunu emma bir gorkudyp dol aýryp dol getirdi. Müşrik şo. Şunu müşrik. Yani gorkoklyk bilen mukrah var. Tapawdy bil. Biri gorkudyp etdirilýär. Biri zorluk aslında etdirilýär. Tapawdy var. Şunu biri näme zina etmesen ölýär. Ýöne haýbat atýar, gorkudyar. Korkup zinaat tutup öldürýär. Abi ýerden şu maňlaýyna pistolet dirap, aşağıda gysal bol etdi ýa. Näme? Bu zorluk aslında etdi. Buňa gamçy urlany. Bu mukra. Şunuňmy? Yani korkulmaklyk bilen zorluk aslında etdirmekligi bilmeli. Birine prezidentlik maňlaýyna dirapdy. Şunuňmy? Bir mesele, iki mesele. Emma umumy aýyrdy. Ol bu ýerine. Şunuňmy? İkincini gutardyk mı, gutarmadyk? Birinji hökm we ýasaýan. İkinji şu hüküm bilen näme ýörenýän, hüküm ýöretken. Üçüncü näme? Şu hüküme dolanýan adam. Ikimiriň aramyzda dawa bolýar. Kimin hükmüne dolanmaly? Allah'ın hükmüne. Ýöne ikimir ýasama kanunyna dolanmak. Bir kim bolýar? Tafsil. Bulam edil ýanky hüküm etýäniň kýala. Bir suratda kafir bolýar, murtet bolýar, bir suratda näme? Kafir bolýar, murtet bolýar. Şunuňmy? Günahkar bolýar. Bir alimlaň sözüne o käbir alimlaň sözüne mekruh bolýar eden amana. Olam. Näme ikimiriň aramyzda dawa bolýar. Şunuňmy? O dawa kime gallyrmaly? Bir Allah gallyrmaly. Dogrydan bir Kur'an hadisiň hökmüne gallyrmaly we Kur'ana hadise çözdirmeli. Emma bir näme diýär? Hökman näme bolýar? Tapawdy bu hökümlerim höküm diýär. İslamna gallyrsan gallyryber diýär. Dogry Allah Rasuluň hökmüne gaýtardydan o ýetezat ýok. Ýöne Allah'ın hökmünden başga hökümlerde dolansa bolýar ki. Jaiz diýär, urfat diýär, ikisem gow diýär, ikisem gen diýär. Hatda bu Allah'ın hökmünden ke gow bolup durýar diýär. Şunu hatta raýat dolansa da kafir bolýar. Şunu bir selefler tekfirlerden tapawdymy? Ma tekfir hawas raýat bilen işi ýok. Şunu ma biz raýaty diýär. Raýatan bilip görüp, mene şerti şu billi. Yani ayetler eşitdi Allah'ın hükmünden hükümlenmeli. Ve Resulullah'ın hükmüne gelmeli. Şu zatdan ilmi yetti. Şunu yeten tamam yok diýär. İhtiyarım diýär. İstesem Allah'ın hükmüne dolanýan yani. Dinin hükmüne dolanýan yani. İstesem Fransaň hükmüne dolanýan. Näme işin var diýär. Maksat çözmekdämi? Kisem çözýär diýär. Soňam dinin hükmü geçdi o diýär. Ýere galyklyk etdiýär diýär. Men buňa dolanjak diýär. Raýatan bolsa murtet bolýar. Şunu ýanky nazarda, ýanky ananşda näme? Ýanky fikirde ýasama kanunlary, kodekslere dolansa murtet bolýar. Emma bir näme? Dolanmak. Emma bir dolanýa näme ýasama kanuny. Ýöne dolanmaklygyndan näme? Misallar. Sen gelip näme? Nahat meni ursan, şeriat näme etýär? Men hakym alyp berýär. Edil şu meselede ýasama kanunyna näme şeriatyň gaden geldi. Edil ýasama kanunyna barp näme arz etsem, plan raýat men urdu diýsem näme? Qadyet men çağırýar da näme? Sen men uran şunu ýa urdurýa, ýa näme? İştirafçy töretýär, ýa bir kunam näme? Tapatsa saklaýar seni. Şeriatyn kanun laýyk gel. Bu muslim näme diýär? Bu tağut diýär. Bu hökm kafir hökmü diýär. Ýöne edil şu meselede Allah'ın hökmü bolanan bolsa diýär, şu kanunyň berýänini berýär diýär. Şoň üçin şu kanuny bilen tamam diýär. Şu kanunyň çykarjak kanuny näme? Dinin kıdan tersseldi. Şoň üçin bu kanuny maňa dinnaky hökm alyp berýär diýär. Şoň üçin şu mesele dolanýar. Şunuňmy?
Avariya maşinama gelip nahat men urdu. Dinem şuna töletya, yasama kanunum töletya, doğru değil mi? Yani bizim yurdumuzda din yok. Yani bu oturup da ne etti? Hakikaten şu dinin hükmü bolanında kanuna näme dolansam, Allah hükmüne dolansam, qada dolansam, şunu nämet ya sen nahat gelip maşini kakıp şuna töle diye. Hükümetin kanunum şu değil, gayin hükmü. Indi näme onna men şu yasama kanunun üstü bilen näme öz hakkımı alyan, zulüm edeme. Şu kanunun şu meselede dinin hükmüne dengeli dip dolanıyor. Şu meselede dolanmaklık näme musulmana ulamalar iki vurulma. Bu ulama näme diye? Mani yok diye. Qadagan da yok dolanmıyor. Şuna hakikatdan ham şu mesele yasama kanunun şu hükmü dinin qadem nerede diye o dinin alıp berýänlerdi sana alıp berýän bolsa diye. Ya edil şu davalarına dinin iýindirýän hükmüni cezasyny. Şu hükmüm iýindirýän bolsa onda sen goýan näme? Musulman şeriaty dolanýar bolýan. Kär ulamalar näme? Günahkarçılık yok. O şeyler manide dolanmaklığı seni murtetliğe de ertenak, hislada da ertenak şunu. Öyle kevr alimler näme dedi? Şonuna da dolanmasın dedi. Şunu mu? Siz münafıklar näme derdiler? Öz ziyanları bolanna dine näme? Dinin hükmüne kafir bolardılar. Emma şu meselede dine orul dolansalar, Rasulullah hükmüne dolansalar, öz şahsi behvitleri bolacak o da näme derdiler? Dinin hükmüne dolanardılar. Mesela münafığa men diýen şunu. Peýdan ýogawan tağut diýen, kafir hükmü diýen diye. Peýdana gerek tağut ılgat barýan diye. Şunu ılgat barýan diye. Barma diye şu meselede şunu. Ýöne barma diýäniň mezhebine de bardyň sen. Kim bolýar? Kafir bolan o. Küfrün kiçi küfür bolýar. Günahkar bolýar. Şunuňmy? Üçüncü meseleden bile. Üçüncü meselede näme? Şu yasama kanunu näme? Dolanýan adam. Şunuňmy? Bir suratda kafir bolýar, bir suratda kafir bolýar. Ýa-danym näme? Şu hüküme senin gelmekliğini hükümeden öde mecbur etdi. Misal için näme? Sen bir zat näme? Bir goňşyň gadyny ogurlayan, doğrudan ogurlayan bolýan. Sen arga ýazmadığından näme? Goňşylyň gadyny sen tutup näme? Hükümede tapşyrdylar. Näme? Şu bizim plan goňşymyz işteke öýnýär, durqap tutdu. Öýüňe esen ýerde işte diye. Böyle näme? Ministrajanat ya plan sen mowa gel. Bir ogur jenayetçini tuttuk sen öýüňde. Hakykatdan şol öýsen kimi. Eýan bu näme? Şu hüküme gelmeklige zorluk edildi. Hüküme zorluk, hükmani soratda eýan sen näme? Şu hüküme gelmeli bolýar, şu suda gatnaşmaly bolýar. Ýa bäýerde sen erkin ýok şu hüküme gelmeklige. Bir ihtiyar sen hükümeden öyle icbar, mecbur edip çağırdı. Bununla ýa iki mezhebede sen hiç tap bolamaz. Buna karam bolamaz, adam bolamaz. Şunuňmy? Düşünüpdämi üçüncü mesele? Edil hüküm etýän adamyň kafir bolup kafir bolmaýşaly, şu hüküme dolanýan adamyň kafir bolýan suraty bar, kafir bolmaýan suraty bar. Şol üçin olany bir zada düşürýän. Dinin Allah hüküm talep edilenler dine bir gatlykdan talep edilenler. Musulmanyň näme iň beýginden iň pes gatlygyny şen talep edilýär. Prezidentin talep edilýär bolsa raýatyny talep edilýär. Prezident Allah hükmüne gelmände kafir bolýan bolsa, ýa-ni tuturda raýatam Allah hükmünden başga hükmü saýlasa, raýatam kafir bolýar. Allah dini hemmek şerden. Taýip dördüncü bilmän zadymyz näme? Şu hükmü alıp ýurdundan näme hüküm edip goýan prezidentin hükmü. Yurdun hükmü. Prezidentin hükmünü Allah. Prezidentin hükmü nerede gitti? İkincide gitti. Yani şu hükmü näme? Yürüttürýän adam. Prezident bolsun, qady bolsun, molla bolsun, ahun bolsun, alim bolsun, şunuňmy? Hatta dünýäde en uly musulman alymyny tap. Allah hükmünü bilip durkan nemsen basy bilmän näme? Gakarda başka hüküm çıkardı. Bilip dur çıkaran hükmüm Allah'ın hükmü der. Şunuňmy? Yani gakarını etdi, ejilledi. Şol alimin eden zat uluguna tövbe etmeli. Şunuňmy? Yani prezidentler bizden öýkelek durmasın. Näme bire kafir diýerler diýip. Ýok. Şu prezident öýkelýän prezidente we hökümete diýer. Näme? Hatta İslamda bizden en söýýän, en ýokary bolan alimmidan näme? Nefsine eýerelim bilen Allah'ın hükmünden hükümlenmede küçük küfürlük ettin sen diýer. Tövbe etmek sana wajip diýer. Şunuňmy? Allah hükmü den alim bol, zalim bol. Barzyna näme? Barayatdan. Dördüncü bilmeli zadymyz näme? Şu hüküm bilen ýöreýän hökümet. Musulman hökümetmi, kafir hökümet? Şunuňmy? Şu hüküm bilen Allah hükmünden ýöreýän atda Fransa hükmüni aldy. Ya näme İnglisden, Britaniýanyň kodeksinden ýöretýär hökümetini, ya Orson hükmünden ýöreýär, ya danim Orson bilen
Näme? Niýasyn diýşe bizim demokratiyamyz bar diýdi. Näme üýtdiler meclis bolurlar öz ýurduny ýöremek üçin, ýurduny ýöretmek üçin, halkyny ýöretmek üçin höküm ýöretdi. Ene şu Allahyň hökmü bilen ýöremeýän, ýurt näme? Musulmanmy kafir? Bulam iki görnüşli bolar. Bulam tahsil kabul etýär. Şunuňmy? Ulamalar näme diýär? Haçanna diýär. Şu ýurduň diýär. Adati Allahyň hökmü bilen hökümlenmesidir. Adati. Şunuňmy? Ve şu höküm bilen halkyny ýöretmekligini näme? Farz etýär. Buyurýar. Halkam näme? İstese istemese şu hökümden saylap alan näme? Hökümden ýörenmeli. Ve şu hökümden goýa. Şunuňmy? Hökümden garşyna çykany da näme? Eň agyr we näme? Jeza berýär. Allahyň hökmüne gelmer gardaş, bunyň küfür diýen näme diýär? Halkyň watanyň döwlü düşman saýar. Şu hökümet kafir hökümet. Musulman hökümetden. Şunuňmy? Şu derejede Allahyň hökmünden hökümlenmän. Şu näme? Ýasama kanunyny ýöreýän hökümet. Musulman hökümetmi kafir hökümet? Kafir hökümet. Musulman hökümet saýlanar. Şunuňmy? Musulman hökümet saýlanar, İslam ýurt bolsa, İslamyň gyljy bolsa, şunuňmy? İslamyň goşuny bolsa, şo ýurda näme diýilýär? Allahyň hökmüne geldi. Boyun gasyrdymy? Jihad edilip, feth edilip, ýurt taýdan açyp musulman edilýär. Şunuňmy? Taýyp Allahyň hökmü bilen hökümlenmeýän musulman saýlayan hökümet näme? Men desturum İslam diýär. Şunuňmy? Men hökümüm desturum Kur'an diýär. Allahyň hökmü diýär. Ve hakikatdan hem Allah'ın hükmü zahir. Umum seredende Allah'ın hükmüyle hükümlenýänligi duýup bolýar. Ýöne käbir ýerlerinde näme hüküme garşy gelen hükümler bar. Şunu musulman ýurt diýär. Wajib edenek we zorlanan halkyny şoňa gelmekdir. Bir Allah'ın hükmüyle hükümlenjek bolana näme tutup ýa näme halk düşman, watan düşman oňalan zat diýerler. Buňa näme diýär? Bir günah edip beren näme? Adama näme diýär? Musulman adam tawhidde şirk edenek böyle käbir günahkarlar etýär. Näme diýär şoň? Käbir günahlar etýär. Bir fasyk adam diýär. Buňa da näme? Bar käbir günah etýän näme? Musulman ejir musulman görüşmek näme? İslam tutuşy ejirek musulman ýurt diýär. Şunuňmy? Taýyp. Näme dördüncü bilmez adamlar näme eken şu hökümi özüne näme destur edip, höküm edip saýlap alan hökümet. Haçan kafir bolýar, haçan näme? Haçan kafir hökümet saýlýar, haçan musulman hökümet saýlýar. Haçan näme şu hökümet men kanunum, desturum, halkymy näme ýöretýän hökümüm, nizamym, düzgünim Fransan kanunydy. Ya Britaniýa hökümi diýdi. Tapawut ýok. Allah'ın diýmedi. Şunuňmy? Ve adatem şu höküm bilen ýörenmeklik. Ve şoňa buýsanýa we halkyda şonu ýöretýär. We şoňa garşy çykanyda jeza berýär. Ne jeza bersin bermesen işimi diýär. O şertden. Gökköýüne getirdim Allah'ın hökmüni aýyr başga höküm. Şo ýurda näme diýdi? Şo ýurt kafir ýurt. Şo ýurt musulman ýurtda. Şoňalak ýurtda ýaşaýan musulmanam ýagdaýyn tapsa şo ýurtdan hijret etmeklik wajib. Emma bir ýurt näme? Käbir hökümleri Allah'ın hökmüden. Allah'ın hökmüne garşy çykýar. Ýöne näme? Umumy häkimiýetler bilýär. Näme? Şu hökümler Allah'ın hökmüden. O batyl. O özüne günahkar saýýarlar. Ve näme? Men desturum İslam diýär, Kur'an diýär, hadis diýär. Ýöne käbir meselelerde fıkh ýalar. Gorkanlar üçin, ýa mudara edenler üçin, şunuňmy? Ýa näme? Tary üçin, ýa özlerine bir imanlarına bir ejirlik var, fäsiklik var. Şoň üçin näme käbir meselelerine näme Allah'ın hökmünden çykýarlar. Ol hökümede näme diýilýär? Musulman hökümet diýilýär. İçinde konu näme Allah'ın hökmüne gelmesinde käbir hökümler näme? Bir käbir günahkarçylyk näme? Käbir günahkarçylyk bidgat maksat edilýän ýaly hakykatynda. Bir jemaýat, musulman jemaýaty içinde bidgatlar çykýar, käbir bidgat etýän bolýar. Ya şirke düşýär näme? Umum şu jemaatda näme diýilýär? Musulman jemaat diýilýär. Şu musulman jemaat saýyş ýaly şuňaly günahkarçylyk edilýän bolsa şo ýurt näme? Musulman ýurt hakykatynda. Bu dört sada düşünen bolsak, indi şu taýda näme? Bir zat bar. Şoňa hükmani suratda düşünmeli. Olam mes'eletul istihlal. İstihlal diýilýär. Allah'ın hükmünden başka hüküm bilen ýöremeklik halal diýmeklik, istihlal diýmeklik. Şunuňmy? Bir prezident hüküm etýär. O hükümem ýasama kanunlary esasynda. Allah'ın hükmünden. Şunuňmy? Inni käbir ulamalar näme?
şoňalyk suratdaky prezidente kafir diýjek bolsa, hukmani suratda dilinden näme? Başka hüküm bilen hükümlenmekligim halal, dürüst bolýa diýmeli. Şonu ağzından eşitmesek näme kafir diýip bilemiz atdy şo prezident. Yani musulman prezident. Şunu. Özüne musulman diýär. Ýöne näme? Allah'ın hükmü bilen hükümlenene. Şuna kafir diýjek bolsak näme? Allah'ın hükmü bilen hükümlenmesizlik ya yasama kanununa bilen ýöremeklik halal, urskot, dürüst diýen sözler ağzından eşitmesek kafir diýip bilemiz atdy musulman prezident bolsa. Buna ulamalar bir jogap. Dogry dämi? Şuna yüzme-yüz garşy ulamalar söz bar. Kafir ulamalara näme diýär? Bir prezident özüne musulman diýip Allah'ın hükmü bilen hükümlenmese halal diýsin, diýmesin şo kafir murtet. Gatma garşy mı gatma garşy da? Gatma garşy. Emma hakykatda oglanlar şu alimden sözler gatma garşy da. Şunumy? Her jogap bir sowalyň jogaby. Birinji jogap näme? Bar soraýan alimlerden, ya şeyh diýerler. Bizim prezidentimiz musulman prezident diýerler. Ya şu wagt namazy täretli prezident. Allah'ını birlaya, tevhidde şirk edeme. O hükmüm Allah'ın hükmü diye, o şoň bilen ýöreýärem diye. Yine kafir meselelerde Allah'ın hükmü bilen ýöreýän diye. Kafir diýip bilýäsmi diye. Ulamalar näme diye? Şoňa halal saýmasa kafir diýip bilýär. Halal saýmasa kafir diýemez diye. Bir musulman prezident näme kafir meselede gorkunç üçin, ya müdahale eden üçin, ya bir viziýatga bäşman pul üçin, ya howaslar üçin näme? Kafir mesela 1, 2, 3, 4 meselede Allah'ın hükmü bilen çykmady. Allah'ın hükmüne hükümlenmedi. Näme diýdik? Küfrün duna küfür diýdik. İbn Abbas'ın tefsirinde aýtdy. O küfri kiçik küfür. Zalim diýdik, uluguna eden diýdik. Dogry dämi? Dinden çykaramyz. Emma şunu dinden çykarjak bolsa, kafir diýjek bolsak näme? Şu Allah'ın hükmünden çykanyny halal saýan bolsa. Onun dille aýdan bolsa ya bilen bolsa murtet bolýar. Şoň üçin alimler ýanky suratdaky musulman padşa, ýanky suratda bir kişilik meselesinde Allah'ın hükmünden çyksa, halal saýanyny bilýänçe kafir diýip bilemez diýär. Emma şol alimden başga sowal berýär. Näme diýär? Ya şeyh diýär. Bilen prezident musulman diýär. Ýöne dolu Allah'ın hükmüni bir garazylyp ýasama kanun bilen bize ýöretýär diýär. Ve şonu goraya ve halkynam şoň aslynda gedmekligine wajib diye karşısına çıkanan halkın yurdun düşman saýan en agyr cezalar berýär. Şo näme diye? Olam halal saýmalym diye. Oňa alimler näme diye? Edil şol alim jogap berýär näme diye? Şonu halal saýsyn, ýa-da haram saýsyn murtet diye. Şunumy? Ýanky suratda näme? Halal saýmaklygy şertden. Şunumy? Allah'ın hükmünü ayırıp yerine başkan hükmünü getirdimi? Şonu halal diýdi de yok, haram. Allah'ın hükmünün hükümlenmesizlik haram. Ve bu batıl ve özümen günahkar. Allah'ın hükmü hak. Yani şonda da şu zatlardan tamam. Näme? Doğru Allah'ın hükmüne düşmançylyk etdi, ayırdı yerine başka hüküm getirdi. Näme? Halal diýdin, haram diýdin, müşrik bolýar. Murtet bolýar. Ulamalar ýanky sözde jemmelimi, jemmelmedi. Jemmelmedi. Ýöne näme kafir bolanlar näme? Ýanky soraň jogabyny eşitýärler näme? Ýok. Halal görmese bolanok diýerler. Şeýde murtet bolan prezidentlere musulman saýlar. Ikinji soraň jogabyny eşitden näme? Musulman prezidente de murtet diýerler. Halal saýsyn, saýmasyn şo kafir ol diýerler. Ýok. Her senin öz meselesi var. Şuna düşündükdämi? Şoň üçin näme? Haçanna bir kim hükümden Allah'ın bir hükümünden çıkan prezidente. Näme şo bir 3-4 hükümden çıkan üçin kafir diýjek bolsa, hükmani suratda halal diýen sözüni eşitmeli. Näme? Şu aýda men çykdym, o çykmaklygam halal saýyn. Şulam dogry diýär. Şon diýse kafir, uly küfür, murtet dinden çyky. Emma diýmedi. Ýa özüni günahkar saýana, ýa ispatlap üçin näme ejildim üçin çykdy. Ýa oňa näme diýär? Fasik diýär, imany ejil diýär. Şo prezidentin garşysynda çykanam hawarçy bolýar. Şunumy? Şo prezidentin garşysynda çykan hawarçy bolýar. Ikinji prezident näme? Halal diýsin, diýmesin, owadan gurulasyň, gurulamasyň, ay Allah'ın hükmü hak diýsin, beýleki batyl diýsin. Bir oň amalyny sernäseredem, amalyna seretýär. Allah hükmüni ayırdymy? Ayırdy. Yerine dol ýatama kanun getirdimi? Getirdi. Ve adamlaram
ilzam etdiği adam hükman şu kanunu yöremel diye adam adamlar diye. Ve go'ramak üçün goşunma adam şu kanunu. Goşunu var. Garşı çıkana näme etýär? Öňde soňda görülmedik azaplar berýär we halkyň ýurdun hyýanatçy düşmanlyk faýana. Şol adam murted. Şu zalim paşa şu murted paçany, ha? İsleseler az yitki bilen, näme? Aýry bilýän bolsa şoň raýaty musulman bolsa, näme? Şoň hükmünde ýaşamaklyk günäkärçilik. Şunuňmy? Az yitki bilen şonu aýryp ýerine musulman paça getirbilýän bolsa şo raýat. Şolaryň hemmesi şonu aýryp ýerine musulman paça getirýän çagar, barça günäkär. Şunuňmy? Emma az yitkiden, kän yitki gerek onu aýyrjak bolsa. Hatta yitkilen bar golunu aýrybiljekden şeýle ýeji halla musulmanlar näme etmeli? El gowşup gezmeli mi? Ýok. Şo murted paçan aýryr derejede näme? İman, ilim we näme? Maddi itaatdan güýçlenmekligiň uğruna çykmaly. Şunuňmy? Şu dört mesele düşünülmedi. Düşünülmedi mi? Tayyip, şu mesele düşünülende näme? Haqiqi näme? Selef salihin, ehli sünne vel cemaat näme? Aqideti äşkar bolýar. Emma näme şu tafsil edip aýtdyk. Käbir tekfir adamlar var. Käbir näme hawarişler var. Näme diýerler? Selefiler, murciyeler. Selefiler o kafirda kafir diýilen. Selefiler cihad inkar etýärler. Selefiler muhannesler diýär. Selefi näme? Erkek akide, selefi akide. Selefine akide, mücahid akide. Şunuňmy? Hiç haçan näme? Murciyeler akide, selef akide girmeýär. Hiç haçan selef saliha öňüňden cihad inkar etmeýär. Hiç haçan özüne selef diýen adam, Allah'ın kafir diýen adam sana kafir diýmeklikden saklanmaýar. Şu bilen akide. Enne bu dört sady bilen mazak näme? Selef oglanlarda kafir şübheler bar. Näme? Allah hükmü bilen hükümlenmeyen prezidentlere kafir diýilenler. O iki şübhe nämede? Biri İbn Abbas'ın tefsirinde. Kufr duna kufr diýdi. Birinji şübhe şonda. İkinji şübhe näme? Haçanna hawarişler Allah'ın hükmü bilen hükümlenmeli. Allah'ın hükmünden çykan kafir diýenler. Sahabalar inkar edip olan garşyna uruş etdiler. Dogry dämi? İkinji şübhe sahabalar şolon garşyna uruş etmekligi iteren zat näme? Şonu bilmeklikde. Şunuňmy? Käwrada oglanlar şonu bilenler. Sahabalar haçanna. Indi men bir zat diýen. Hawarij aýraly men aýy. Men näme diýen? Allah'ın hükmünden hükümlenmeklik wajib diýen. Dogry dämi? Allah'ın hükmünden hükümlenmeklik wajib. Allah'ın hükmünden yürümeýän kafir diýer. Men ýalňyşmy? Men ýalňyş däl. Men dogry zat diýip otýar. Hawarişler hem şey diýdimi diýmedi? Tayyip, dogry bolsa. Onda sizin şu gurrunuz näme? Sahabalar eden hereketini ýalňyşa çykardyňyz bolýar. Şunuňyzmy? Men näme diýdim ýa-ni? Allah'ın hükmünden hükümlenmeklik wajib diýär. Dogry dämi? Wa Allah'ın hükmünden hükümlenmenem kafir diýär. Näme üçin? Allah kafir diýdi. Wa men lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun diýdi. Allah'ın hükmünden hükümlenmedik kimler diýdi? Kafirler diýdi. Men şu zatlar diýemde, menki dogrymy ýalňyş diýemde, hemmeňiz näme diýdiňiz? Dogry diýdiňiz. Hawarişler şundan maskara näme diýdi? Hawarişler hem şunu diýdi. Onda ya hawarijin ýalňyş, menken şolarlar bile, ya da sahabalar ýalňyş. Ýöne näme? Menki bilen hawarişler ýalňyş, sahabalar dogry. Beýle däl. Hawarişler ýalňyş, menki dogry, sahabalar edenen dogry. Ha? Şo bolan, açıklamalı bolýar. Hawarij men diýen adam diýip durqa. O ýalňyş bolýar, menki dogry bolýar. We olan garşyna jihad eden sahabalar dogry bolýar, men garşyma jihad eden kim ýalňyş bolýar nädir? Bärde açıklamaly bolýar. Açıklamaly zat näme? Şurada talep eden hawarişden garşyna uruş etmeklige sahabalar iteren zat näme? İteren zat hawarişden Allah'ın hükmü bilen hükümletmegi talep edenler üçin bular uruşdylarmy? Ya da şu ayeti ýalňyş düşünüp entek dinden çıkmadık musulman paçan üstüne dinden çıkan näme kafir paçan hükmüni iýinlerenlikler üçin jihad etdi sahabalar. Şonu bilmeli. Şunuňmy? Hasanna sahabalar hawarişlen garşyna uruş edenlerinde olar Allah'ın hükmünden hükümlenmekligi talep eden üçinlerden we Allah'ın hükmünden hükümlenmedigi kafir saýanlygy üçinlerden Ali radıyallahu anhu näme musulman paçady, musulman paçany. Şu ayeti ulanmaly ýerde ulanman musulman halifasyny kafir diýen itiqatlar üçin uçdylar.
sahabaları havarişden karşıyına cihad etmeklige iteren var. Havarişden yankı talep eden ikiradı değerlenim näme? Şu ikiradı ulanıp näme? İkiradı ulanmasız yerde ulanan vaatlan düzeltmekle üçün var. Düşündün mü bu Musa? Birinci şüphe şunu düşünmem. Tayyip, haçanla sahabalar havarişden karşına uçtu olin näme? Käbir näme? Entek alımda bişmedik, alimdan doğru sözün cemlemedik. Selef oğlundan näme dip düşünýär? Sahabalar havarişden karşına iteren uç, şolong näme? İl hukmu illa lillah. Yeketak näme? Dolanılmalı hüküm Allah'ın hükmü diyen söz için urşedenlidir etti. Yok onun için nal. Ebeden onun için nal da näme? Yine şu hükmü yank prezidendi ve Allah'ın hükmü bilen näme? Hüküm yöreken iki suratu var dedi ga. Näme? Aslında näme? Aliyeti hiç suratında da derli. Yine bular öz yanlarından näme? Ali'ni murtet saydılar. Düşündün mü? Ali'ni dinden çıkan saydılar. Ve öyle näme? Dinden çıkan sayım Ali'nin karşısına näme? Uruşuklan ettiler. Havarişden karşı sahabalar näme? Cihad edenler. Şunun şu batılı itikatları için cihad ettiler. Onun talep eden vaatlar için. Onun talep ettiyenler. Doğru. Şu vakit talep edilen adam şu. Hatta murtetliğe ertibokir. Kim Allah'ın hükmünden hükümlenmese. Şunu. Ve Allah'ın kafir diyenine kafir diyemesen sen kime çıkıyorsun? Öğlen kafire çıkıp atıyorsun. Birinci şüphemiz näme şu. Sahabalar havarişden karşısına uruş etmekliğe iteren vaat nämedi? Onun Allah'ın hükmünü talep edenler için. Ya Allah'ın hükmü bilen hükümlenmediği kafir diyenler için nämligi? Onun batıl akideleri yayrama diyorlar. Olur batıl akidelerinin esasında Müslümanların kanını döküp namusuna değmediler yalak cihad ettiler. Bunlar ağın tayfa sahip şunun ağınlığının önünde durmak için uçtular. Şunun mu? Birlikten sahabalar iterenler nämediğini. Birlik şöyle şübhe hayırlıya. İkinci şüphemiz näme? İbn Abbas'ın tefsiri. Hemmek näme diye? İbn Abbas küfrün dune küfür dedi. Näme? وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ diyen ayete kâfir adamlar näme düşünürdü? Mutlak, umumen istenlik bir adam. Bir hüküm, iki hüküm, min hüküm tafavut yok. Allah'ın hükmünden çıktı mı murtetlik düşünecek olmuyor. Şunu İbn Abbas hakladı yok dedi. Umumi ongalık değil dedi. Kâfâratta kiçik küfür olmalı bilya dedi. Aslı Allah'ın hükmünden hükümlenmesizlik näme? Küfür. Şunu mu? Yöne bir iki meselede kafirliğe yetene. Şunu mu? Emma İbn Abbas'ın yanına oturanlar şu meseleni bilen attılar. Çünkü İbn Abbas näme dedi? Küfrün dune küfür dedi. Şunu mu? Yo Müslüman taçsa bir iki meselede näme? Hay huvasından eğer bir iki meselede çıksa onu küfür bolan, küçük küfür bolan dep açıkladı. Şunu mu? Şunun için näme? İki şüphede açıklansa näme bolýar? Alimler hem mesele cem bolýar. Ve selef salih'in akidesi, hüküm meselesine, hakim meselesine, şu hükmü gaytyan meselesine, şu hükmü ödüne destur edip, alın hükümet meselesine näme diyen jogap bolsa näme aydın eşkar bolýar. Tayyib. Allah'ın hükmünden hükümlenmekliğin vajipligi vardı. Allah'ın hükmünden çıkıp başka hükümlere gaytyanlığı, kafir diyenler kim bilmiş onu bilir. Men, sen, ol, kim? Kim? Aydın da. Ha? Ulama. Son kim? Sahaba. Son kim? Peygamber. Son kim? Olanlar. Siz tarih. Pehter şu an beygar alın. Alim dedim. Sahaba dedim. Peygamber dedim. Son Allah dedim. Sahaba, ulama kim diyen şeyiydi? Allah ve Resul diyen şeyiydi. Şunun için näme? Hüküm näme? Küfür hükmün şer'i. Bir adama kafir demek, bir adama fasık demek, bir adama zalim demek. Şu hükümler şeriatın hakkında hüküm. Sen isteyen adama kafir, fasık, zalim diyebilen. Şeriat vasıflar koydu. Kim şu vasıflar bilen vasıflanan bolsa, şuna ya kafir, ya fasık, ya zalim dedi. Şunun için şu şeriatın koyan vasfı kafirliğe yetiriyen, ya şeriatın koyan vasfı fasıklığa yetiriyen, ya da şeriatın koyan vasfı zalimliğe yetiriyen. Şu vasflar biz tatmasa bir adama zalimim, fasıkım, kafirim diyebilen var. Şunun için halal haram şeriatın näme hakkı olan şey. Halal haram demek Allah'ın hakkı olan şey. Bu da hakların bir näme? Allahsız bildiğin ödümüzün çıkarılanlar. Näme? Allah Teala diyen şeyin bir kafir diye. Ve men lem yahkum bima
enzelallahu fe ulaike kim diye batıyor? Kafirun diye batıyor. Başka bir ayette ne diyor? Ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humuz zalimun diye. Ve başka bir ayette ne diyor? Ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul fasikun. Bir ayette Allah'ın hükmü bilen hükümlenmedikler kafirlerdir diye. İkinci ayette Allah'ın hükmü bilen hükümlenmedikler zalimlerdir diye. Üçüncü ayette Allah'ın hükmü bilen hükümlenmedikler fasiklerdir diye. Bizim nazarımızda näme? Köp selef olanın düşüncesinde bir taraf düşünce var. Olan näme? Fasiklik, zalimlik näme? Küfre, ulu küfre yetirip bilmeyendir diye. Yok, bir gayet düşünmeli. Selef salih'in akidesinde küfür iki varmış mı, näçe varmış? İki varmış. Yani ulu küfür var, küçük küfür var. Ulu küfür dinden çıkar ya küçük küfür dinden çıkarana. Edil şongalık, zulümüm, iki zulüm. Ulu zulüm ma, küçük zulüm ma. Şunun mu? Edil şongalık, fiskam, iki fasiklik var ya. Ulu fasiklik ama, küçük fasiklik ama. Şunun mu? Şoň üçin Şeyhülislam ibn Teymiyye ve İbnül Kayyim ve beýleki selef alimleriň hemmeti näme diye? Yani kim ýanky suratda yani Allah'ın doğru hükmünü ayırıp yerine yasama kanunu getirse, näme? Ya da bir küçük meselesinde de halal sahip Allah'ın hükmünden çıksa. Humul kafirun da Allah'ın hükmünden hükümlenmedikler kafirlerdir diyenler ulu kafir diye düşünmeli. Dinden çıkan kafir diye düşünmeli. Allah'ın hükmünden hükümlenmedikler zalimler diye de ulu zalim. Yani dinden çıkaryan zulümlük etti diye düşünmeli. Ve Allah'ın hükmünden hükümlenmedikler fasiklerdir diyenler näme? Yankı iki suratda Allah'ın hükmünden hükümlenmediği fasikliği ulu fasiklik, dinden çıkaryan fasiklik diye düşünmeli. Emma beýleki suratda muslim adam, musulman adam, şerî adam Allah'ın hükmü diye düşündün mü? Ve ýene bir kim meselesinde haýhewetine eger ya alim ya ejillap ya Allah'ın hükmünü bilmän çykýar. We bilip çykany da örnü günahkar ýadyp tutýar. Buňa näme diýär? Allah'ın hükmüni hükümlemedi. Kafir diýil ýa-ni bolsa, bu küfür kiçik küfür diýär. Milletten çykaran küfür däl diýär. We zalimlik edip hükümden çykanan bolsa, bu zalimlik kiçik zulüm diýär. Dinden çykaryan zulüm däl. Fasiklik edene mol, bu fasiklik, kiçik fasiklik näme dinden çykaryan, ulu fasiklik näme diýenler. Şey demeden näme düşünmeli bolýar. Birinji kim diýen eken Allah'ın hükmünden hükümlenmeýän? Allah diýen eken. Allah'ın kafir diýende näme? Bize çare ýok, diňe kafir diýmeli bolýar. Ve Rasulullah näme diýär? Men qala la ilaha illallah ve kafara bima yu'badu min dunillah. Kim la ilaha illallah di, ondan gayri ibadet edilýän zatlara kafir bolsa, terk etse näme? Haram maluhu ve demuhu diye. Mal canı näme? Halaldır diye. Yani Rasulullah da aýdyp otur, sen la ilahe illallah diye musulman boljak bolsa näme? Allah'dan başka ibadet edilýän zatlar terk etmeli. Şu terk edilýän zatlaryň içinde şoň hükmü mi? Şunuňmy? Şu zatlar bilen bolsak näme? İnşaallahu Teala bizim aramızdaky dawa jenjellenme ya bir-birimizden näme? Murciilik ya hawarişlik ya tekfirlik diýen näme? Töhmetlerme, zatlama näme? Aýdyň eşkar bolýar we ulamalar sözlerine de näme çapraz wagt ýok. Hem ulamalar sözlerini, fetwalaryny dinden alýarlar, dinen bir-birine çapraz gelene, garşy gelene. Şoň üçin kafir alimler näme halal nimete kafir diýip bolanok diýdi. Ýa-ni muslim prezidentde kafir adam näme halal nimetli şertleri de musulmanam diýen bolsa näme? Näme musulmanam diýen bolsa? Musulmanam diýen bolsa ödüne dol şeriat aýyp ýerine ýasamany ýetirtdämi? We ödünne ýurduny da däler oglanlar. Ödünne ýurduny da däler. Diňe ödünne Allah'ın hükmünden ýaşamakly istedi bir muslim. Şoňalyk ýurtda onuň kim saýdylar? Terror saýdylar, Wahhabist diýdiler, düşman diýdiler, haýin diýdiler. Ýurduň bilen işim ýok, kursyň bilen işim ýok. Özüňde ýani özüne raýat, belli bir raýat öýünni, çağasyny, heleginni, öýünni näme? Allah'ın hükmünden ýaşaşak, işim ýok sen bilen diýdi. Şoňa da uskat bermediler. Ondan aňarda kim? Ondan aňarda näme kafir bar? Ondan aňarda kafir ýok. Düşünmeli oglanlar. Bir zada düşünmeli. Ol bizim akidamyzda gorkokluk ya gumurtuk oňalyk zat ýok. İslam akidesi ýalyk näme? Aýdyň, dürüst, ýüreklere laýyk akida. Ondan aňarda şurada diýemiz. Ine bizim akidamyz dogurdam aýtdyk. Şeksiz şübhüz. Bir ýanky aýdan açyklamamyz näme? Häkimden hiç näme ýarana. Şundamy? Enne şodan biriniň gulagyna bardy, barmady, işimi diýär. Bizi inni kim saýda şonu saýsyn. Şunu. Bizi adamlaryň plan saýmakly bizi gyzyklandyrar. Bizi gyzyklandyrar ýa-ni meni ýaradan Rabbim we meniň onlugy, men onuň guly. Şunu.
meni öz haqiqi gulsaýamy, ýa meni Allah özüne düşman saýar. Şonu gydyplanýar bedi. Meni Rabbim özüne gulsaýamy, meni Rabbim söýýämi, men diýýän wagtlam. Şonuň Kur'anyndan, we şonuň ugradan Rasulundan çykaran hökümlermi bolly, başga wagt bizi gydyplanlar mallar olanlar. Ondan arada plan edi, bize plan niýeýmesinler, ýa eýdäýmesinler. Atýara şaýsep ördünne wara, nire gelse näme gidebersin. Seni onu bunu öldürmeklik bilen Allah'ın dinine näme öldürüp bolanok. Onu bunu kapada salmaklyk bilen Allah'ın dinine çäp goýmak bolanok. Ýöne olar näme barça öldürçü biz Allah'ın dinine ranka goýýat diýbersinler. Düşündiňmi? Allah'ın dinine ranka goýmaklyk we la yuhituna bihi şeý'a diýer Allah Taala. Allah'ını kurşajak zat bolmaýşalyk. Allah'ın dininden kurşap alyjak zat ýok. Allah'ın dini yerin näme ýüzüni kurşap almaly. Barça kafirler näme Allah'ın nurunyň näme ýaýmakly isleýän bol. Şoňa Allah Taala näme diýer? Wallahu mutimmu nurahu yuriduna an yutfi'u bi afwahihim diýer. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Wallahu mutimmu nurahu wa law karihal kafirun. Ağzları bilen Allah'ın nurunu öçürjek bolarlar diye, söndürjek bolarlar diye. Yani Allah öz nurunu tamam verer diye näme? Walaw karihal kafirun. Barça kafirler näme Allah'ın dinini, Allah'ın tawhid dinini, ýakama dinini, tawhid dinini näme? Ýigrenýän barça kafirler ýigrensin, barça näme? Karşı çıkacak bolsunlar. Allah'ın dini galip, Allah'ın dini ýeňeji, Allah'ın dini näme? Ulsam bu elmadamada näme la ilahe illallah yerin ýüzünde näme beýik bolar we güýçli bolar. We şu la ilahe illallah bilen dawa edip ýeňilenýär oglanlar. Bir zat düşünün. Şu la ilahe illallah dawatyna düşdüňmi senden ýokarda adam ýok. Bir Allah bar. Düşündiňmi? We sen onuň guly, senden ondan başga sende hojaýyn ýok. Ýekeje hojaýynyň Allah. Şu ulamalar näme diýer? Rahimahumullah. La ilahe illallah diýip, ha? Dawa edip ýeňilenýär. La ilahe illallah edip jeň edip, şu la ilahe illallah üçin jeň edip ýeňilenýär. Biz näme üçin dawat etýär? La ilahe illallah üçin dawat etýär. Näme üçin gaýtdyk? Şu la ilahe illallah üçin näme? Ýaşamak üçin. Şoň üçin näme? Şu dawataňyzynda, şu la ilahe illallah üstünde. Öldüň sen ýeňdin, ölseňem ýeňdin. Ölseňem kimsen? İnşaallah şehit. Şoň üçin näme? Şu dawat asyrna her bir musulman näme? Düşögünne ölsegiňen ýa gaýtan bir şu dawat edip görke. Şu etýän badymyz üçin la ilahe illallah ha adamlar çağırýanymyz üçin gatdanyň dile getir Rabbim şu ýolda ölmeklige näme müýesser etdi. Şoň üçin pikir etmesinler biz ölümden gaçýar. Ondan gaçýar, ölümden gaçamydan. Ölüm ýagylan wagty gelir. Bir başa bir ölüm. Aňarda yetmedi, bäde ýetjekler. Nirde ýetdi näme? Allah'ın ýagylan ýerine ýetjekler. Şoň üçin şu söz üçin oglanlar dawa edip ýeňilenýär. Şu söz üçin jeň edip näme ýeňilenýär. Şoň üçin inşallah kim ýeňjek bolsa, kim ursam boljak bolsa, kim näme güýçli boljak bolsa, şu sözüň astyna gelmeli, şu sözüň hökmüniň astyna gelmeli. We näme urşuň, söýgüň, ýigrenjiň, berende, alanda, gaýtaranda hemme gadyň näme şu la ilahe illallah üçin bolmaly, Allah'ın arzalygy üçin jeň etmeli. Allah'ın arzalygy üçin musulman doganyndan näme riýanyny, dilini, gözüňi saklamaly. Berende Allah üçin ber, alanda Allah üçin ber, söýende Allah üçin söý, ýigrenende Allah üçin söý. Bizi näme bir jemaat partiýa jemlemeliler. Yani men jemaatymdan bolmaň söýmeli, men jemaatymdan bolmadyň söýmeliler. Ýa oňalykda. Kim la ilahe illallah diýer, we şoňa çağırýar, we şoňa ýaýramakly isleýär. Bir son tanasak, tanamasak şo biziň jemaatymyzdan, şo biziň näme doganymyz. Wallahu taala a'la we a'lam. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.